pullardan atsyňda doldururlar. Men bir planjyma ba. Kutlayan Yazım Radiç. Yılın en girdejli şertnaması boldy. Sağ olun. Size mutlayan Arslanowicz. Sağ olun. Sağ olun. Yiğitler berekellah. İşinizde üstünlük. Ber onu, men sizi uğradayım. Gel. Iýleň işler her şeyin uğruna bolay ýaray. Aýtmasan sen oň hasabyna giren pullary görok. Ano, bizim o pullardan atsyňda doldururlar. Men bir planjyma ba. Ýöne şu gün şunu bir oturuşga gidip bolsa. Mesele de o näder alaýatsam. Başlıklıya. Kutlaýat başlyk. Sağ olun. Başlık? Bu şertnama sana bir oturuş gurunamy tawa bolma? Hawa başlyk. Siz bilen tanışasy gelýän gyýylar amma. Öňünden taýýarlanyp goýdyk, olaryň garaşy otyrlar. Ay oğlanlar. Doğunlukça işiňden beýinli. Hiç ýyl bahana da ýok. Ola şola bolýan. Gel. Başlaň. Düýün şertnama baglaşan kärhanaňyzdan ýöne gysgaljaň edip durlar da. Restoran ýapdyryp garaşyp otyrsaýarlar size, özüňize de düýün aýdan ekenler. Olara başlygyň işi bar diýär. Başlyk bilenki. O iş var diye. Böyle. Hani, ýörmüň başlyk. Oğlanlar. Oğlanlar fiýlaňyza sağ olun. Ýöne men dogrudanam möhüm barmaly ýerim bar. Soň bir gün arkaýyna oturaýak bolýan. Görýän. Gatym ýokma adamlar bolmaly. Başlyk hiç kimi çarkylygyny kabul eden. Bäh. Başlyk olar ýaly möhüm adamyň kimdigini bilip bolmanmy ka? Bilip bolar. Diňe şeýle üstünlüğümde de kıyın wagtyma ýanymda bolan adamlar bar. Men şolaň ýanyna alsanýan. Bu şolaň kimdigini bilip bolmanmy ka? Siziň arkaňyzda duranlarmy kim bir bilip bolmanmy ka? Maşgala. En kıyın günümde de ýanymda boldylar. Ine şeýle şatlykly günümde de men şolaň ýanyna howly goýan. Alo. Oğlum. Bale oğlum bar yana. O yiğitler. En möhüm da maşgala.